Keptäniň çarşembe güni Hytaýyň Demirgazyk günägoruna ýerleşen Haýlanşan welaýatynyň Buzly şäher diýip atlandyrylýan Harbin şäherinde Buz we Gar atly dünýäniň iň uly dynjalyş teýilgäki açyldy. Bu ýere gelýän mihmanlaryň durly görnüşdäki we ululukdaky geň enaýy buz heýkellerini tynlap, wagtlaryny hoş geçirýärler. Harbinde 27-nji gedek geçirilýän Buz we Gar dünýäsi atly çäresi 1,10 million iňe dördül metr meýdanyna gurnalandyr. Buz heýkellerini döretmek üçin 400.000 kub metr gowrumda buz we gar gerek boldy. Bu ýylky çäre Buz we Gar ertekeler dünýäsi ady bilen geçirilýär. Selgäkde köp sanly şowkunly çäreleriň geçirilmegi göz öňüne tutulandyr. Olaryň arasynda Harbin halkara Buz we Gar bayramçylygynyň açylyş dawarasy, halkara buz heýkelleriniň bäsleşikleri, garda oýnalýan futbol we buzda oýnalýan hokkey oýunlary, şeýle hem Hytaý täze ýylynyň öň syrasynda bayramçylyk konsertler geçirilýär. Selgäk açylan güni agşam saat 18:00 çenli bu ýerde eýýäm 45.000 töweregi mihmanlar geldi. Bu bolsa Hytaýyň janyny heýjana getirjek gyşky bayramçylygyna, köpçüligiň uly gyzyklanma bildirýändigini görkezýändir.